Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehrbani illeşler, gelin gıyılar, Aycahan, Malika oğlum, sizem hoş gördük, hoş gelipsiniz gepleşigimizde. Salamlaşaysınız. Salam Oğuz'a çağırıyla, salam Aycahan, salam vatandaşlar. Salam vatandaşlar, hemmeğine geçecek şu gepleşigimizde hoş gördük. Ona bugün ikide wagt tapıp gelipsiniz. Öňünden taýyrakasına aýdýan hemem şuň birazjyk gurrun edelim diýdik. Şu Türkmenistan barada, Türkmenistanyň içi barada, içindäki ýaşap oturan hissatdan habarsyz halk barada. Birem daşynaky biziň ýaşap oturan ýa-ni Türkmen illeşlemez. Türkmen diýsem Türkmen milletini aýtdygym däl. Aslı Türkmenistanlılar demek isteyenler. Ne bular var da birazcık gurrun etsek bizim daşını yaşap gören iyileşlemez. Sani gatıken içindeki sanının has köprek deyip men şeylerak çaklayan 55-60% yurdun daşına deyip fikir ediyen. Ama biz yurdun daşındaki halk nämede bolsa yurdun içindeki halktan birazcık göz yetimi giýenler diýip şeyler pikir edýärse hemmemiz emma aslında beýle däl henidem olaryň şol 50-60% halkyň daşyndaky ýaşap oturan halkyň köp zatlardan habarsyz diýip aýdyp biljek. Haça bizde internet daşyna o işleýär, oňa çäklendirme ýok, hiç aglanıçeni yok. Arkayn dostup var, yani internetlere adamlar girip bilýär, görüp bilýär, okap bilýär, dinläp bilýär, gerekli informasyonu alıp bilýär, yurdun içine nämeler bolup geçýär, yurdun daşynda nämeler bolup geçýär. Bütün dünýäde nähili yani siyasi, geopolitikada nämeler bolup geçýär. Başka döwletlerde, başka döwletleriň içinde daşynda nämeler bolup geçýär. Her yurtda her ýyl gozgolonlar bolup durýar. Bulardan hem habarlydyr diýip pikir edýän. Emma gynansak da bizim daşyndaky şu 60% halkymyzyň hem gözü intek dolu açylmadyk, göz ýetimi giňemedik. Okudum diýse de daşyndaky ýa-ni daşar ýurtda ýaşadym diýse de 5 ýyllap, 10 ýyllap, 15 ýyllap, 20 ýyllap ýaşanar emma şol bilen hem gurrundeş bolanda şulongam edýän gurrunlary edil Türkmenistanyň içindäki adamlaryň edýän gurrunlary bilen deňeçerek gelýär. Sebebi buny nämeden nähile edip aýdyp bolar da, nähile edip bundan many çykaryp bolar. Näme üçin daşyndaky halk ýa-ni internetde giýje gündüz dostup baram bolsa şoňa el ýeterli bolsa da köp zatlardan habar yok, ya da şu zatlar hakkında gurrun edesi gelen yok, ya da gelengsizlik, ya bolmasa da gatı eli işli. Yani şuları nähile edip suratlanırıp bolar, nähile edip yerine koyup bolar. Näme sebepli? İçindeki halkany düşnükli. Ola internet yok, gazet, jurnal yok, okaryaly kitaplar yok, inni öňküýaly metodlarda da çap edilip durulan bir açaçan bir maglumatlar yok. Halk bir habar içindeki halk diňe şu goňşudan ya da goňşudan hem däl. Daşyndaky ýaşap ören öz garnaşlaryndan bir maglumat alıp şu Türkmenistanyň içindäki beýleki welaýetde bolup duran wakany daşary ýurtda ýaşap ören garnaşlaryndan alıp şeýle habardar bolup bilýärler de, habarly bolup bilýärler. Ine şu barada näme üçin biziň daşyndaky 60% diýen halkymyz bugünkü gün näme üçin şular ýaly işlere goşulasy gelenok, ya goşulmak islenok, ya habar yok, ya da biperway. Şunun her ýeňizden bir soragma, nähile edip suratlandyryp bilersiňiz, nähile edip buny yerine goýup bolar. Birinji şundan başlalyň diýesim gelýär. Ýa-ni Tuğçe de gelip goşuldy. Hoş geldiň Tuğçe. Kesin yapıp Tuğçe näme diýenem bolsaň? Salam vatandaşlar, hoş bulduk Olga Çarina. Siz hem hoş geldiniz.
Ablalar salam aleyküm. Şu yankının beren sorunu birinci bilen Aycahan'dan başlaysak. Aycahan, gurrumu devam ettirirsin. Salam vatandaşlar, salam Türkçe, hoş geldiniz. Geçyaxşı aziz vatandaşlar, şu adamların misal üçün Türkiye'de en köp yaşayan migratların köp yaşayan yeri Türkiye deyip aytıp bilecek de Türkmenistan'ımızın, halkımızın en köp şu yurttaşına çıkan yeri şu İstanbul, Türkiye deyip köp aytıp bilecek, onu hiç kim karşı çıkıp bilmez. Sebebi Türkiye bize en yakın dilimizden bir Türkiye dilleri olan son bize yakın olan son Türkiye köp çıkıptır da Türkmen milleti. Ama şu halkımızın hiç açan yani kemiğine dain halmıra da diyere milletimiz bir hili degradasiya ediliptir. Şu korku vami yüreklerine bir hili anamsızlık vami näme diýsen diýip oturmalar Türkmen halkına hiç açan düşünmezlik bir düşünmeyen bir nemesi var da fikirleri var olurun. Hiç açanam düşünüp bilmeýär sebebi yurttaşyndan sen görüp ýörsiň. Ha Türkiýede internet mi, sosyal medya hemme taraplayın eli yeterli. Daja avtobuslarda mut diýen ýaly şu. Ulan bilýän sen girip görüp bilýän şu zatlar Türkmenistanymyzda ýoga öz tarapyň özüňçe deňeşdirip göreňde de göz ýetirip bolýar da haýsy bir zadyny alanda da misaly bizim Türkmenistanymyzda bir elementarny zat ýa-ni bir edara barıp ýa-da ýaşaýan ýerinden spravka almak üçin spravka kepilnama diýilýär da spravka almak üçin ýürüýte barmaly baraňda da o taýda nowatlar gaty güýçli nowat bolýar. Oňa garaşyp durmaly. O zatlary pikir etseň ne bärde Türkiýede oturan ýerinde bitirip bolýar şonu elektrony görnüşde. Türkmen halky şu zatlar görüp ýürgemin ha hiç ile bir özüni geliştireyin, özüni üýtgedeyin diýip pikir eden okda aýtyma şu täze Türkmenistan gurulýar welin şoňa poh atmak, bir hili adamlara ýaňsylamak, şoňa zatlara gaty ökdüýeni welin düşünmek tarapyna seredende hiç açan düşünüp bilen okda özüni bir geliştirip şu zatları göz öňüne getirip başga ýurtlar diňe şu Türkmenistan biziň iň iýde galan hemme zatdan iýde galan iň bir elementarny zat internet ýapyk diýsen hiç ýurt ananan nokta hiç bir adam ananan ok şu zatlara. Biziň ýurdumyzda internet ýapyk şeýle şuňa spravkada adaljak bolsan şeýle barmaly o nowata garaşmaly uzun günüň şu taýda çöregiň ýa-da çöregiň nowatlar şeýle diýsen hiç kim ananan ok şu zatlara. Hiç kim ananan ok anandyryp bilen ogam. Sebebi daşary ýurtlar, ösen ýurtlar, hemme ýurtlar ösüp gidýär. Marsa gidýär adamlar. Biziň ýurdumyzda näme? Iň pis galan ýurt şu zatlara düşünmesi gerek halkymyzyň. Öz hak hukugyny talap etmeli. Hatta Türkmenistanyň düýbi tutuldy. O da gaty bir tutuldy. Onu hiç kim hiç haçdan üýtgetip bilmez onu. Beýle neme alty ýapy diýerler bir öý gurjagam bolsaň aşaňa fundament goýup fundamentledip şeýdip goýýana şu fundament eýýam tutuldy. Edit halkym. Şu düýbi tutuldy eýýam Türkmenistanyň. Geljekde şu zatlar göz öňüne getirip bir azajygam bolsa gowluga tarap ymtylmasy gerek halkymyzyň. Iň bolmana şu ýurdun daşyndakylar biz içinde de oğanlıklarımız var da içinde oğanlıklarımız bilen her gün habarlaşıp her gün gaýtyma olur biz näme etmeli bolsa taýar şu täze Türkmenistan haçan urulýar haçan gelýär haçan şoň yglan edilýär diýip şoňa garaşýarlar. Naborot Türkmenistanyň daşyndaky bir düşünmeýän halkymyzyň içinde halkymyz gaýta aktiw mi diýip pikir edýän mene.
aktiv şolar bir hili güýçli, olaryň düşünjesi. Olar sebäbi gaty kynçylygy görüp inni hiç açan ýa-da öňe ýol ýok da olar bir çykynsyz ýagdaýda durlar. Bular şuna yurttaşynyňky geçip ýören Türkmenistanly milletimiz bara. Birazajyk elinden 5 manady bagdyr 5 saýsy bag bolan üçin bir hili o sene haçan açenli boro. Pul bilen hem onuň hiç zat keskitlep bolanok. Pulum yer kesmeýän ýerken. Eziz halkynyň düşünmesi gerek şoňa. Bize pohat ýalaryny şu Türkmenistany gurduk ýa-ni biz düýbün tuttuk diýsem, bize pohatyp şoňa onamsyzlyk bilen bildirip şey özlerini bir hili pis derejäge getiripdir türkmen halky. Bilemok Türkçe başgasyny. Ya doğru aýtýaň şu bine Türkiýedekilerin 5 manat puluny buýsanýandyr şunun bir arkaýyn bolýandyr diýende ýöne 5 manat pul gulçuluk bilen gazanlan pul edil bir gary ýaldat erak gider. Ýöne ol halk düşünmeli, olaryň pensiýasy ýok. Bir janyň sag wagty täze bir maňlaýyň bir daşy diýýänçä ýere götüňi urýança işlersin. O bir yere götüňi urandan soň senin saglygyň gidenden soň sana hiç ýyly pul hiç ýerden gelmez. Şol zatlara da düşünmeli. Sebäbi hökümet size gulçuluk edip beren ýurduňyzda size hökümet pensiýa bermez. Iň esasy şunu düşünmeli halk. Inni ýanky aýjahan aýdan sözüňe bir üstüne bir zat goşmak istedim. Bir halka bir zatlar düşündirip bolanok diýene üstümizden ýanky nime Türkiýanyň milleti onanan Türkmenistana çöreklere oçra durýar, imite oçra durýar, spravkalara oçra durýar, hiç zat elektron dälliýe olar diýen olaram onanan oklar diýen men şu ýerde ýaşap men şu taýdaky millete şonu aýdyp biljek däl şeýle biziň milletimiz oçra durýar çöreklere spravkalar diýsem men şonu düşündirmek üçin näçe ay gerek bolmagy mümkin. Sebäbi ol adamlar Marsdan geldiňem, nerden geldiňiz diýen ýaly bir hileki hayran galmak bilen men dinlerler, hayran galmak bilen. Şu zatlardan men utanyp men aýdyp bilemok. Şol derdimizi men aýdyp bilemok şu taýdaky yerli milletlere. Şonu düşündirmek üçin biz jahil millete düşündirjek bolýasa, şu bolýan zatlary täze döwlete geçmeli, täze Türkmenistan gurmaly, elektron görnüşde bolmaly. Oturan yerinden pasport diýilýän ady oturan yerinden alyp bilmeli. Her bir ösen döwletde pasport diýilýän çağan dokumenti diýilýän üstüne gelip durmaly. Elektron görnüşde zakat edýän poçta bilen üstüne gelip durmaly. Ine men şu zatlary şu ýurtda ýaşap oturan millete men şonu düşündirip bilmeýän. Düşündirmek üçin bilemok näçe ay gerek bolar. Şonu men üstüne goşaýnydim aýjahan. Bize utonýasa bolan şonu diýýän bolan utonýan var, ýere giren ok özüň şonu diýmek bilen var, şuňa. Hani ýurduňyzdan gurrun ber diýerler-de, şoň üçin gurrun bermeli bolýan mejburan. Bolmasa aýtmany utonýan ýere giren ok men şonu aýdamda var. Inni bu wagtda Malika molum näme aýdyp bilersiňiz? Ýanky halkyň nähili düşündürüş işlerini geçmeli, halka näil düşündirmeli, elektron döwlet bolany näil bolýar, halk ömrüni gözüni açyp şu oçurlarda ýaşap ýörünne, oçurda durýar diýip aýdyljekler, oçurlarda ömürleri ötýär, oçurda ýaşaýarlar halk. Şu nobatlarda ýaşaýar. 8 saat, günüň dowamyny 6 sagatyny oçurda geçirýän bolsa, diýmek ol oçurlarda ýaşaýan adamlar bolýar. Şu wagtda siz näme aýdyp biljek, Malika molum? Ne söz öğreniniz için, çağıranınız için köp sağ olun oğlu çağırayım. Hakiki aydışınız doğru. Şu oçurda günü geçiyor. Dan bilen neymek ertir namazına turmadan yon gittiler. Namaz okuyor. Mazanam yon. Turup gittiler. Tever sondan yiyecek alsa ocağa çörek dönem kesilecek. Eline de bol terki pulları yok olan gidip bazardan tayyar bir şeyler kovu çörükler alıp yemeni halk mecbur gidiyor. Verilen yağlar ama bizim zavut yağlarımız
Kara diye hazır. İçi duran çöp bunu tüdük koyanda da içinden kara kurum çıkıyor diye. Arasa da değil halk mecbur in arzanları yiyecek koruyor. O şuran borsa manglayma deyip gittiler. Koronada ba bu keserçilikte bu halkı hakiki koyun yarı deyip koyun edip koydu halkımızı. Hem nefsin ağır ya, hem canın yani hem kaharın ya. Yani şu onluklar var da ne ayıp bilirsiniz? Onluklar var. Yani onluklar var da onluklarımızın ne Allah canı şükür ne aile mortu katı düşünüyorlar. Yani yankı aycahan oğlumuzdan belli geçişleri olurum tavırsızlık bilen karışıyorlar. Bizim günü edilen günün göçlük neymiş tutaydı tezevlik bolsa hemmesini yetirip dur. Yönü bizim yankı aycahanın aycahan gaz doğru veriletti. Bizim onluklarımız gayet gayet aktif. Şu berdeki kevir Türk bölümümüzü yani dinlendi. Buradan bizim gören zadımızı şularım görüyor. Bizim öğrenmek isteyen zadımızı görüyorlar da görmezlikten daşından dolaşıp geçiyorlar. Onun işine yaran oğlatlar. Onlara neme gerek? Kürsü gerek. Onlar son peşinde. Onlar halkım yaşasın, neslim yaşasın, oğlatları düşünün ok, vatanım neme. Onlar şutayda verse bol pulu, şutayda da üyürüp görülür. Onun görüsü gelmiyor. Neme kör mü? Şuların internetten kullanıyor. Şuların bizim yerin savrimen sivilizasyonu medeniyet şehirlerde bizim bilen den işleyenler görüyorlar. Düşünöz gelen ok, işine gelen oğlum. Onun niyetleri başka bir zat. Onlar vatan üçünler, halk üçünler. Şoň üçin şu Türkmenistan'a halkma iyileşlerim, vatandaşlarım size yüzlönýär. Şutaýdaky adamlar sizin üçün edip berýärler. Azıcık kadrını bilin. Täze Türkmenistan'dan başka hiç bir zada aklınızı çaşırmaň, başka yola saptırmaň. Garaşyň täze Türkmenistan hökman ve hökman guruljakdyram, geljekdirim. Beýleki boş gepläp ýörenlere ýoluňyzy nebetmäň. Şu belli belli adamlar şular aýdylýan zatlarym edilýändir. Yerine edilmedik zady gurulýan nälerler. O ağzı boşlara ananmaň. Bir diktator aýrarlar, beýleki diktator taýynlar onu. Telim san diktator var. Oturjak bolup, her kim özüm ýeýin kitaba goýaýyn, şonu düşünýär. Halky düşünýän adam ýok. Şu diktatordan üýtgeşik diktator gelmese, ýene aýnysy geler. Şoň üçin diňe täze Türkmenistana garaşyň. Bizi goldan, bizim üçün hiç bir zada edip bilmeseňiz, dua dile edin. Daş döwrüňizdäkilere, düşünürüň, düşünmeýänlere. Şu täze Türkmenistan barada az da kärne maglumat berseňiz, hem şol adamlar düşünür. Ingo hayaty ýaşattyrjak size täze Türkmenistandyr. Sizin düşüňizde de girmedik zatlar, tek arzuwny etmedik zatlaryňyz täze Türkmenistanda ýaşamarsyňyz. Doğru. Sağ olun Malika Mollum. Şu yerde Aycahan'ın yeni aydık geçen dadı var da biz yine fundamenti gururlu inni hakikaten fundamenti gururlu anantan adam, ananmatan adam şu fundament gururlu inni bir de katı bir qowy yani stroy materyal diýýärler. Qowy stroy materyaller gerek. Şol guruljak bina hiç wagt çagşama diýýärler, hiç wagt döwülmez, agdarylmaz, yıkılmaz ýaly. Bir de qowy gaty berk özüne anamy bar, ýa-ni stroy materyaller gerek. Ýa-ni ýaşlar gerek. Bilimli, ilmli ýaşlar gerek. Ine şonu men Aycahan aýdan dadynyň üstüne boşmak isledim. Inni şutaýda men türkçe söz beresim gelýär. Ýa-ni biziň interneti bar adamlarymyzdan interneti bar iýleşlemeden köpüsi 80% şu YouTube'larda gatnaşanyň 70% diýen ýaly TikTok'larda ýa-ni wagtyny geçirip aýdymsa dinleýärler. Şolar ýaly kelläňi, beýnini işletmeler
yankı zatlar görýärler de, yankı kellen beynini işletmeler lisem o bir gyzykly materiallar, yankı öz-özüňi egitim berici, öz-özüňi geliştirici materiallar görmän, diňe aýdym satlary görüp geçirýärler de. Ine senine şu arada näme aýdyp biljek, ine meselem aýdaly şu täze Türkmenistany gurmak üçin öz elinden gelen adamlar kömegini etseler, kim haýsy urdan bilim alan bolsa, kim haýsy urdan kömek edip bilse, şular ýaly biz kömeklere mätäç, her kim özüni geliştirse gatygy bolardy. Şu arada ine sen näme aýdyp biljek? Salam vatandaşlar, sağ olun geçerine söz vereniz için. Benim fikrim birinciden hazır Türkmenistan'ın halkı aç. Bunu spesialine de oturttular. Sonra sivilizasyondan bizlerin halk izah alan. Cahil ettiler bizlerin halkı. Bu hazır ayda oturanız yaşlar cahillik içinde, bilim yok. Okuwa boşuna barıp gelirler. Bulan bizlerin dövrümüzde bu garaşsızlığı alandan sonra başladı bu zatlar. Yani sivilizasyondan izah koydular, bilimsiz koydular yaşları. Aynen bunların neticesi mazine göre oturuz biz. Aydışınız yalı internet var olanlara kullanmasını bilmeyeler. Oyunlar, muzikalar, başka zatlar. Bu bizlerin paylaşanlarımıza mesela girmeyeler. Şu imoda zatta girip görmeye korkanlar var. Neçe paylaştık imoda hiç zat görünmeyer, yani hiç nemesi yok deyip şundayım yine korkup girmeye korkuyorlar. Bulan bir cahilliğin bir alamatı. Şunu bilmeli artık bula imoda hiç zat görünmeye, yani takip edenin görünmeye. Ama yine de şunu korkup görmeyeler paylaşanlarımızı. Doğru. Tuğçe menine şunu yine üstünü basıp yine üstünü basıp aydasın meliyade hakikaten YouTube'larda da görünmeye, yankı imolarda da görünmeye hiç zat şunu gaty gowy berip bilen vatandaşlar şu zatlar görünüp arkayn paylaşıp bilersiniz. Näme paylaşılan zatlarym arkayn görüp bilersiniz. Ne mene şunu aýdaýyn idim, üstüne getireyim idim. Yine üstüne goşjak zatlaryňyz barmy vatandaşlar? Aýjahan Malika mol. Öyle çarayına şu Nüştayda yine bir zat men her zaman aklımda da şunu aýdasym gelýär fursatdan peýdalanıp. Şu berde yörün türkmenler. Şu ýerde geçti dinlemeýän ortamda öňüňizden çykar dinlersiňiz, eşitersiňiz. O Krylowyň basynasyna Kostrikaza bilen neme ýarak aýdym diýip saz çalyp diskotekalara gidip keyip çekip ýöremäň. Vatan yok olup barya, Türkmen milleti yok olup kırılıp barya. Birazcık şu zatlar aklınıza aylan. Siz berden baranızdan iyilik varacak. Berdişkan türmesine varacak mı? Zindana varacak mı siz? Siz bir adamdır. Aklınıza aylanın doğru yol tapında. Öz enenize, ataňyza, çağlarınıza, öýüňize, hojalygyňyza goşmak isleýän bolsaňyz, goý vatan düşünjesi ýokdur sizde. Vatan düşünýän bolsaňyz beýdip aýdym saz çalyp gezmersiňiz. Ýöne iňärki öz çağajyklaryňyza gowuşmak niýetiňizde bar bolsa, düşünüň şu zatlara. Azajyk aladasyň ediň, şu zatlary dinleň. Sizin tiyalak aydym saz aýdyp berenler üçin maalesef biz vatandaşymyz diýip siziň aradaňyz edilýär şuýda. Şoň üçin aklyňyza aýlanyň. Yok şu aydym saz bilen boljak diýseňiz hem siz ýarlara täze Türkmenistanda yer yok diýesim gelýär olýar. Men data şunu ýarlar görýänne. Edil sizden kem ýeri yok şu işleýän oglanlaryň, gyzlaryň şuýda her ýaşdaklar bar. Hakyky vatanda söýüp jany teni bilen gijesini gündüzde işleýänler bar. Goýuňyny şol aydym sazy. Aňryka aydym sazy dinleyen dilleriňizi, gulaklaryňyzy kesäýetiňiz geler, bol ýöne soň giç bolar. O sizin izak çağlar galjakmy ýokmy şoňa aradasyň edin.
bir yandan korona, bir yandan açlık, bir yandan işsizlik, pulsuzluk, halk iyice çöreğini alıp bilen ok arada. Korona olan dermanlar bilen ok. Berde bir dere pul soğup, 2 günüm, hoş günüm deyip göremem. Doğru yol seçin. Doğru. Sağ olun Malikim oğlum şutayda bizim yeni bir illeşimiz koşullu. Parahat, hadır parahat da söz verelim. Näme hakda şu sudatlar hakkında näme pikir ediyor? Ne dün gün prezident maşin paylap ber aydı maydana. Beyle ki rayonlarda, ovalarda bolsa halk vilayetlerde halk bolsa dangdan dörtte turup çöreğe imite oçra duruyorlar. Ene şu iki yani bir yurdun iki yani vardı. Bir yüzü meslik, bir yüzü ağaçlık, horluk. Ene şu arada siz ne ayıp bilecek parahat? Selamun aleyküm. Ola sayın. Salam. Geliyor. Yani bir prezidentime de mümkün oyun oynayadı. Halkın düşüncesi bir tarafı soğuk, bir hukuk çıkaracak ol yani. Nomuru sokmalı. Halkı var Google kazmalı. O taraftan özünü üstünlük kazanmalı. Behfidine satmalı. Halka alamalı. 2010 yılda hayli oranla daha da bir can sınır veren değil de pulu, pağıtan pulunu. Sonra halk bir yılcık Google verdi daha da Google kadanını onu tezeliye hayli hoşun etti daha onu. Şöyle haylarını ikinci yedek bollu hayli olmadan o zaman. Diye farşı bollu. Onun için verdi bir can sınır halk sonra ayağa kalkanını halk ve blagu kendi dediler. Sonra mahallanın halk. Yine şatayla için bir oyun çıkar ya. Bir hemen pula yok da hot hemen. Da hot vaktim değil. Nişan onu pazar verip maşinleri gidip halkın önünü öyle Google koyacak olup yedi. Dememi parahat şol saylaw her 5 yılın geçýän Türkmenistan'da. Ay 4 yıl belem o 4 yıl 5 yıl sonra o. Yo 2007'de bu saylanny. Ondan 2012'de ikincige de saylaw geçirmede da 5 yıldan soň bolýar. Ondan soňky zaman 17-nji ýyl bolýardy. 17-nji ýyl boldymy? 17-nji ýyl boldy, onda da dinlemediler. Maş etdiler diňe. Men saylaw garamda oturan bolmur, geçýärdi wat kanäme. Oturýardylar ukçada. Hawa. Ayca adam olmun öldür mas sarıcı. Abi de senni 50% kesmilmişsin diye. Şu adına 50%. Ben kim ayca onun yanına? Hikmet sen ne verir ha? Vay sesini. Yani yoş kurulamadı. Vay şimdi oldu ne? Şeyde öldürüyor hissettirdi. Bu sonra sayılı ne yaşadı mı o ama doğru bana adam var kendine tanıyamalı. Barmadıktan kayni son melik kulüğün, Kur'an kulüğün adına öyle pitiz koyup maşar edip muamma oyunu orkada. Inni şu saylaw hayda geçirilýär. Ýadyňyza düşýär Türkmenistan'da. Öyle bilmedim ay. 2010 yıllara kaçtadı. Kaçta geçirildi? Seredin inni şu 2007-nji ýylda yanvar del fevralda saylanýan şu yanvarda saylandım kaya. Şey edek sonra oýlasan. Şonna bolsa onda yine 4-5 aýdan yine de saylaw bolýardy şu yanvar aýlarynda şeýlemi? Hawa. 4 aýdan bolýar. Oktyabr we noýabr, dekabr, yanvar o 3 aý, 4 aý töwerek wagt bar. Diýmek onlar taýýarlanýar. Şoň üçin hem ýollar ýapyk. Hawa. Asta bolun. Asta derdim barsak da halk goýdatly da. Ve da barsak da açık düşündürücü goňuşdyna öldüne sağatyna özgatna sakaylo. Şoň üçin hem asan okýaly. Doğrudur. Onun üstüde aýjagan elini alır ya. Näme diýjek aýjagan aýdyp? Şu olýar ýani şu parahat doganymyz beýdiýärdi. Maşin paýlady da diýäňizler dogrymy? Inni halk ona ananan ok o zatlara inni
yankı körem hasasını bir sapar alır ya diye de ikinci sapar ananmaya da aynı halk hiç ananok tevi sapar Murat Niyazfam köşöklü diyor dedim näme gölöl zor dedim her ýeňiň öýüňiň gapysyna bir gowy maşin gölöl sorduror dedi ona olam geçti ondan ver näçin 30 ýyla geç gelýänne inni millet hiçem inanmaya o zatlara o plan dat verecek diýip bara halka ağlamaktan başga zat ýok inni millet hem iň soňky ýoluň kenarına geldi-de iň soňuna geldi soňky durulga geldinni onun üçin hiç saçan inanmaýan o zatlara. On soňam şu ýani saýlawlar zat diýdi da saýlawlarda doğrudan özüm oturdum da oğlumlaryň arasynda. Ýürüýte şonu edýärler. Şu sen gürlejegem bolsaň, hakykaty diýjegem bolsaň diýdiren oklar otaýda. Ýürüýte şu hökmany şoňa ses berläýmeli, şonu gollamaly sen. Başga oňa karşı ses bolmaly däl hiç açanam. Şu zatlar hökmany bar, ol kanun ýaly ýazylan olur. Olur. Şonu diýjekdim. Be. Inni şu zatlarynniki täze Türkmenistanyny şu zatlaryň düýbi kökü bilen hemme zady bilen gyrlyp ýok edilip aýryljakdyr. Men şonu açaçan aýdyp biljek. Şular ýaly biýdügünçülükler gaýdyp Türkmenistan taryhyna bolmaz. Inniki gelejekde diýenne. Şu täze Türkmenistan häzir gurup görse, şular ýaly biýdügünçülükler barny düýbi kökü damary bilen ýok etmeli. Hiç birine ýol bermeliler. Ýanky ine biziň bu bagşylamadyň näme günäsi bar? Ana basyp goýberdiler. Ya olan günü şöyle şeyle kıyındı ol başga zatları edip jübüsüne derman atıp zat edip neme tutturup bastırıp goýberýärler. Ya olan günü kıyınmış on ýalady aýlar ýaly. Şon ýaladyň söwdasyny eder ýaly. Yalan ýaşrykdygyny her kim bilip dur. Isläniň adamsyny basasy gelse jübüsüne derman oklaýarlar. Ine bizimkiler edýän dady. Onu şoň ýalakda jübüsünden derman çykaýan ýagdaýynda ýürüýte kanun bolmaly. Onu analizden geçirmeli. Şol adamyň ganyny analiz etmeli. Özü edýärmi şonu, eden okmy? Gan näme diýär? Şo zatlar eden bolsa 5-6 aýyň dowamyny şo ganynda durýar. Şonu edýän adamyň ganyndan 5-6 aýyň dowamyny çykmaly şol. Edilýän şo serişdeler bar. Ýanky näme diýýär? Запрещающий сериштелер. Ne şol sebäpli biziň birini tutulmy, birini iş gozgolýarmy diýmek şoň analizini barlak görmeli. Eger şoň analizinde çykmasa, onu näme sebäpden şoň jübüsünden çykypdyr. Ya maşinyny çykypdyr. Onu basmalýan zat ýok, ştraflar bar, onu öňürti. Onu öňürti ştraflar bar. Ştraf koýup, ikinjige de gitmedi ýaly. Ya da maşinyny çykdymy, elinden prawasyny alýan 5-6 aýlap maşin sürmedi ýaly. Onun öňürti edilýän jerimeler bar. Onu 7 ýyl, 8 ýyl, 9 ýyllap basmagan, onun öňürti edilýän jerimeler bar. Ýöne onuňa biz bilýäs sebäbini. Türkmen milleti hemmemeden bilýäs. Şo zatlaryň ýalanlygyny. Diýmek biriniň ýoluny kesip geçipdir. Şolaň tohumynyň, şolaň klanynyň biriniň ýoluny kesip geçipdir. Nämemişin toýuny aýdym aýtmanmışyn. Ya nämemişin şoň diýen toýdaky diýen aýdymyny zakat eden aýdymyny aýtmanmışyn. Ine size 6 ýyl 7 ýyl. Olur Türk bunun samdyk menmenligi de. Onu düşünje etpet adam olur, düşünje etpet. Öňe mana ýeňil ahally diýilen oklar da olur, ýeňil ahally diýilýär. Ýeňille. Ya men aýalyny ýa ýegeni men hukma diýinim boraýmaly. Ondan çykkan ýok da. Akylly adamlar aýanyny aranok. Öňmen kille barça kelýär. Atam kömini şpür. Ýaşma peýdanjak bolup. Ştaýda parahat doganymyz wagtymyz guturup barýar, zumyň wagty guturup barýar, 1,5 münde galypdyr. Malika molum bir zat diýjek diýe. Oly tarygyna ýekejem men ýanky parahatçy gymyň aýdanyny aýtjak bolýan. Ine 27 oktýabrdan 27 sentябra geçirdi bayram, garaşsyzlyk bayramy.
O sayloğa garaşman onu öňürtüläben biler diýjek bolumda. O 4 aýda ýaşa öňe zakon nice istoýt ol adama. Kanun amaňydy. Doğru. Bolup biler ýöne ol Türkmeniň taryhy diýen bir zat bar. O bayramçylygy oglumyň doglagyny tüýşürip ýörseň, soňky gelen oglundan soň aty Kerimul gelse Kerimulyň doglanyň üçinem ýene bir bayramçylyk tüýşürer ýörer. Ol edenetlik bolýa. Ene şol zakonyň ýöremeýän ýerine kanun ýurtdy. Kanun ýöremese ene şeýle bolýar. Hemme zatlar küşlü çepi al tüýşürip görme leýla beýle gaga çepe. Ýöňe ýa-da. Ene şol ýaly edýän işi. Atasynyň mirasy ýaly etdi. Ýurda. Üstadlaryň bütün Türkmen milleti bolup öňüne almaly. İlişkin oğlunu topluyor nokta. Tuğçe baktığımda adallı bir zat diyecekmi? Ama şu adalet sisteması teze Türkmenistan'da oňatça gurulsun. Gurulup başladı. Şu düýbüni oňat tutmalı adalet sistemasynyň en önemlisi şu. Şunu aýtjaktym.